Al oğlum şu çaşı içip koyuver. Ece Oýdum. çağırdyňa ejelere gowarýarmy? Ýok gyýdym, ejelerim, kakalarim gowurýar. Onda näme üçin biz yaramasak ejeler seredýär? Beýdime gyýdym, kakyň işte gynnanar. Barny senem uklapçyk ýat gyýdym. Çağılaň bir jan sag bola görsün. Amin. Ak Nurcan'ın aydınlar bana çağırılmayı atlattı. Uy eşitdiňmi? Çağılar eceçil bolýar. Ödümüzem şeyledik. Yaramasak yanımızda dik durayan ecemiz. Açyksak bizi naharlaýan ejemiz. Yıkılıp bir yerimiz ağırsak, ağlap çağırýanymyz ecemiz. Üstü başymyza, arasaçylygymyza seredýän ejemiz. Hamala kakamız hiç zat etmedik ýaly. Ula adam bolsagam begensek, gynansak ejemize içimize aýdardyk. Ecemizem öz ýerdini kakamız aýdardy. Bir otursak hemme ýüki bir öz çekip ýören eken. Onu olayım pikirim etmendir. Hem